124. Celete soru cevap bölümünden Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Müslümanlar. Soru cevap bölümümüzde taşlar yurtlardan elhamdülillah ve minne Müslüman doğulumuz TikTok muhtemelen köp soru geldi. Onun berde de Instagram'dan WhatsApp'tan da şoňa men bir umumy bir ile peýda boljak soraglary. Olanda nagdary men ýatdaş edip goýan ki, umum Müslüman dogulymyzda şonda ola hamyr peýda bolar diýip. Awak soramyz şu ki, oglan niýe 4 ýaşynda diýär. Fark etmeýän 5 ýaşynda bolsun, 10 ýaşynda bolsun, hatda mümkin ki 15 ýaşynda da bolsun. Näme hakynda? Küçücük oglanym bar diýe, ýerine peşe ötýär diýär. Otam samırdıya diye, turanladı diye. Turup da şu suratında yok da atlarda aytiya deyiptir. Korkup turuya deyiptir. Otam ahına şonu nem etmeli, bu nemen alamati. Dikkat Müslüman da oğlu, men tecrübem yüzünden aytiyan. Oğulları ki şu oğulluğundan, 4 yaşlarında, 7 yaşlarında, 10 yaşlarında, hatta 15 yaşlarında da yerini peşe ötüp veren var. Otam şol oğulları ki şoporum dişinde peşe yatanda peşe ötýärler. O şo turatına samır diýärler, yok da atyra diýärler bir şoporma erbedirek ýagdaý şol ýaş başına gelýär. Köplen şol oğullar toran bir ilmli, bilimli, dereceli, sawatly başga adamlardan farkyrak bir adamlar bolýar. Mümkin jyllar zatlar şoja ýymlyk ýalyk oğlanlar şol oğlanlar bir gawlyklary görüp çün ola da tesirli bir uluk yaşan canavar da alar, uluk yaşan bir mahluk ola da. Tecrübeler bizden ken köpü gören ola. Şoňşun kafirler da şolany idet berjek bolup, davet etjek bolup, şu suratynda şoň başyna düşmekligi gaty mümkin. Men tecrübe ýüzünden aýtýan, şu daştöründe adny görýän, ki şoň ýaly oğlanlar ki oğlanka idet berilýär, peşe ötýär, ortaň 15 ýaşynda ortaň ýerine peşe ötüp gelýär. Kem batırgan ya gözüne bırdak görünüyor dadetiye şol oğullarla soňram bir ilmli, bilimli, dereceli adamlar bolýar. Otam diýişinde peşe ötmekliň öde kädatlar bolýar da diýişin berde bir teleke da. Ama diýişinde başla diýişinde teleke da, ýene yorugdyna baranda beter gawda tamam. Hamma peşe ötmeklik diýişinde ilmyň şo, bilmiň şo. Şoparyň bir ilmiň tesiljegiýeti almandan onun peýdalanjagy diýip diýe şopar malahym şunu ýorýarlar Müslüman dogulum. Otam oğlanlar ki şopar bolýar, oğlanjyklary eger 7 ýaşan bolsa namazy düdükde gulýaja oğlan öýlerine oturup Allah Taalaga ýalbarmany öğretmeli, sığınmany öğretmeli, dilemeni öğretmeli Hudaý Taala. Ki öýde Hudaýymyz bar biziň 7 gat atman, 7 gat ýeri ýaradyp taklap durun, biri hem ýaradyp taklap eklep durun Allah Tebaraka ve Taala. Bizim Hudaýymyz, bizim Rabbimiz, bizim hemme adamyz şoň elinde, şoň özüne ýalbarmany öğretmeli. Kur'anyň malahyny şoňa öğretmeli zatda. Öğretmeli ertir bir okuymaly dogala bolýar, ertin namazdan soňra, akşam namazyny okuymaly dogala bolýar. Şo turutny ýatsak onda okuymaly dogala bolýar. Şoň ýalaklar oğlanlar 7 ýaşdan soň namazy düdükde, şo düdügüne salsak inşallah şonuň bereketine ol ediýetler, adarlar zatlar, ol inşallah ýakylykda aýarlar gider. Onu merdede gişejik olanjyk bolsa, onu elneti doga etsin, atası doga etsin. Şol oğlancın hakkında. Bir suratında doga etsalahınca kabul oluyor diye. Ata doga etsin, ene emin desin. Ene doga etsin, ata emin desin. Ene doga etsin, oğlançoklar emin desin. Ata doga etsin, nenan oğlançoklar emin desin. Doga suratında salamca kabul oluyor diye. O dogan tertibine mi uçak Allah Teala'nın elinden geliyen mudası uyan. Ya Rahman, Ya Kerim, Ya Alim, Ya Halıkım, Ya Malikim, Ya Razıkım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed peygamber salavatı verýärdiň. Otam dileňe aýtýardyň. Haýdyp dileň bolsa. Indi katyrylda emin diýe. Ya ödün hamanta dogada oturup da ahyrda barahym ýene Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed amin diýip de şeýle ýüzüňe oturtýardyň. Amin diýip aýtdyň, näme diýip aýtdyň? Ya Allah men şu dogamy kabul et diýip aýtdyň. Otam şu men doga etdim, ýerindäki amin diýip ola doga edeler ki men doga edimde ýerindäki amin diýip eýni şu öz doga edip durýan ýaly, ýani men dogamy kabul et diýen mana olarda da bar. Şu adam men doga etýän, sen amin diýen. Hop amin diýip aýtdyň, näme manasy boldy? Men dogamy kabul et. Men doga edip durýan.
Ten men doğan kabul etdiğimen näme? Yok. Şu men doğa edemde ten eminiten en ten doğa edip durun yalak diye Müslüman. Şimdi bilin inşallah. Onun için de inşallah Teala olan çıklamada şu düzgüne salsak. Ha şoň bereketin nejat da var. Allah ta dünya ahiret nejatyn dinimizde goýupdyr. Baş ucunda da Sure-i Bakarany aýtdyryp goýduğunu gije görümde. Bu öýden hawada alaja gözbaş ýylamaş dadyran şuna meleş bir hutdatla öýden çykarylmaly. Öýde jaly adyň ekidi bolmaly. Yani fiil hormat şeklinde. Ol tablolar var, kıtırık koyla guplen var, soğundur, tabustur, keyiktir, yolvarstur. Ya şoňa menes var ahim, na enen atan taqdirin ahunun ekini kıtırık koymaly. Aslında albümde de koymak halallar Müslümanlar. Kullum bilir öýden çykarmaly. O oň ýerine var ahim, şolarda çykarsan mı diye rahmat perişleri öýe girýär. Öýünde kısaca kadar Mekke'ye ekini koy, Medine'ye ekini koy, Deryaňa ekini koy. Bardady koy keteni Allah Taala kudratyny ýadan alsın. Allah Taala muhabbeti taňa ýakynlasyn bilýär. O da inşallah şu zatlarda etsek, jyllar öýünden çykyp, rahmat perişleri öýünde girip, inşallah şoň bereketine beter balahym bir gawlyk bir olansızlyklarynda inşallah dünýä ahiretleri abad bolar. Türkmen ilahyna bir aýdylýan gurun var şekilli. Nikah düşmendir diýip aýtýarlar diýe. Nikahynda bir bulaşyk ba diýmeklik näme manada? Diqqat musulmanda goldum. Nikahda bulaşykçylyk bolmaklyk şeriat ýüzünden şiki nikah gypdyrlar, şaýady ýok. Nikah gyjak bolan şaýat gerek da. Nikah gyjak bolan şaýat gerek. Adam şol ýa-ki nikah gyýan adam nikahynda şaýady bolmasa, o nikahynda bulaşyklyk barky nikahı dogry diýe. Şol adam külün nikahı ýok, ýok hökmünde geçipýär bilýär. Şol adama şey diýsen bolar. Ya şeriat orna hamana nikahda haýdy bir gerekli dat bolsa, şu gerekli daty bolman hamana gyýda olan marahy ekolan çatışjak bolsa iktat bilen eçer maşgala ýagdaýlaň enatadan habary bolup da radyçylyk bolmakly gerek da. Radyçylyk bolman ýerden gidip de nikah gyýanmasa, taýdamanyki enatat rady bolmasa gyýda olan hakynda şol bar ahim nikahy yani ben doğru bolmaýar musulmanda bolan. Hatmin enatan rezaýaty gerek, o şortma şoratlary gözdemeklik gerek yani. Otam şol nikah düşmendir, nikahda bulaşykly badymeklik şeriat uğrunda bir kemçilik bolsa, onu şekipde bir mana bar. Yok ýöne Türkmen ilahyny bilmeýän işi oň manna tädini durmuşa çykypdyr. Mun çopanyň taýagyndan görüp, geliniň aýagyndan görüp, öýanyň öýdi, mun nikahda bulaşyklyk bar, mun işi oňanak diýipde şeyde bir yorguda girmeklik musulmandan bu kullum batıldır. Bu asıl bir hakikattan bundan bir hiçbir is yok. Çün Rabbimiz Allah Tebarek ve Teala Kur'an'na 31. ayette Sure-i Şura'da ne diye? وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ Ol bir kıyınçılık hareketinin başına geliyor. Ol bir kıyınçılık hareketinin başına geliyor. Ne için? Aydan mı? Günden mi? Yıldızdan mı? Çobanın tayağından mı? Gelinin ayağından mı? Nemeden? Şansı mı? Şansı İngilizce. Şondan mı? Nikahında bulaşıklık var mı? Ne mi? Yok. Allah Teala ne diyor? وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ Ol bir kıyınçılık hareketinin başına geliyor. Ey bendelem. فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ Öz bolup versiniz dünya Hudaý Taala. Aýda günde näme talqyr bar? Çobanın taýagynda näme barahyn päsgelçilik bar biziň ýaşaýşymda. Gelin paky enatan epberketde sen ýaşaýsyň. Oň aýagyny näme görünmär? Bilýär, oňşa taýdan bulara horafat diýilýär. Yani yalan kepler. Bu datlaryny görýärmi çekmeli? Dogry Kur'anyň, şeriatyň gödeneginden gödemeli. Başymda işelýär, näme dik geldi? Ya bela, ya sino başa ýysatdy. Başyňa her bir şeram. Elinden ketsin, çüýü kessin, bıçak kessin, palta degdin, motor ýykylsyn, maşina aksın, haýdy bir ýagdaý. Şun her bir gaýty ya sino ya bela. Belalygyny bilen tiýin farkynda jok näme? Bela bolsa başyň çaşyrýar, uğrun çaşyrýar, heýway diýdirýär. Ýaşaýşynda sarasimegi getirýär, narahaty getirýär, sıkıntı getirýär. Başa gaýlýarsyň eger bela bolsa. Beladyk näme direkde boldy? Biziň bolup berşimizde. Namaz ýok, namaz zamat ýok, şeriat ýok, halal haram ýok. Bilýärmi? Dine örädi. Sino bolsa näme? Sino diýeli imtihan. Sino diýerler Hudaý Taala sino diýip bendelerini. Dogurdur ýam duranakmy? Allah Taala sırakan gelme hawa mene imanım ma, kıyamata imanım ma, cennete imanım ma diye kanım Hudaý Taala cennete salacak diye nadi yok. Belki Hudaý Taala köpden köp kıyınçılık okuyacak. O zaman şu tuğratında cennete salacak diye. Afa hasibtum an tadkhulul cenne ve lemma ya'tikum metelul lezine khalav min qablikum
مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب أفحسبتم أي من بنلم أم حسبتم أيها الجمانة يارتنمي أن تدخلوا الجنة جنة إلى المقادب يعني إيمان يتردم قرآن إيمان ما شريعة إيمان ما ديان منن جنة إلى المقادب يا خدای تعالى جنة إلى ديان أميدون رام ديا ولما يأتيكم يلا نعمة شونا ولما يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم geçenki ummatların başlarına, sahabeların başlarına gelen kıyınçılıklar dağıtlar, onun oğullarının geçin başına gelen dağıtlar, onun başlarına gelen dağıtlar, sizin başınıza gelmeyeni, siz cennete girersiniz diyen gümen var mı diye. وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ نَمُّلُّلَرَا مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّا hem malına derir, hem canına derir, وَزُلْزِلُوا sandırıdırlar diye. Sandırıdırlar. Katı kıyınçılık kaptırlar, fikri taydan, ruhi taydan, her bir yağdayın. Hatta yakular Resulü vellezine amenu ma'a. Hatta şu zamanın peygamberi, olar ki peygamberi bilece iman getirip, peygamberi yar olup biyerle, şeyde bir darın dilini çıptırlar, ahir ayettiler diye, meta nasrullah, Allah'ın kömüğü haçan gelecek diye. Allah'ın kömüğü gelecek imanları var, haçan gelecek ya Allah gelmer mi kadip diye. Şoparım Huday Teala tığınıptırlar. Allah haber veriyor. Alla inne nasrallahi qarib. Kavatten kulağatın Allah'ın kömüğünü söyledi. İnelekem yakin gelecek deyiptir diye. Adam şu taydama inşallah bu zatları şol gözünükten, şol düzgünden gözleme olur. Bir Müslüman doğumda deyiptir. Nikah bilen hava telefon bilen nikah kıymak ne? Telefon bilen nikah kıymak bolmuyor. Telefon bilen elbette vekilçilik altan boluyor. Ama men akonaga otin ol erkek adam diyem oraya kim mallı familin neme kim oğlu hava o ben hayttin ya tanımayan mı takkayt bir tansiyonu kim bolya ne yaparım o zaman kıyıda olanla şeyle kimden atan kim familiyan neme şunun ikisi de şun akonaga vekilçilik bir akonaga vekilçilik alman uğrunu öyle aydar vekilçilik altan bolya hava şeriat boyunca ama şu suratında var ahim nikah kıymak bolmuyor ona şayet gerek o telefonundan şahitlik yaraşmıyor. Yer Müslüman doğumunun sorusu olur ki dostumun ayalı kavga edmeye deyiptir. Aytmaklık çoğuna gerek mi deyiptir. Dikkat edin Müslüman doğum. Dostun olata görüyorsun ki denanısı doğru gelmiyor. Ya denanını görüyor ki adamtı, boydoşunun adamtı doğru gelmiyor. Ya fark etmiyor. Dostun görüyorsun ki doğru gelmiyor. Şuna meslekler görüyorsun doğru gelmiyor. O zaman şeyli bir yağdaylarda eğer şuna barıp aydanda dostun dedetine barıp aydanda denanan adamına barıp aydanda boydoşun adamına barıp aydanda yani falan başta belin şeyler ettim yani falan rahim denanan adamına barıp aydanda adamına denanana barıp aydanda şeyli bir yağda ibadet sana şeyli bir anlamı bolacak bolsa sen bir ovarada ilarada bir şeyli bir tanıyılıp bir kefin Huday Teala ant yalak barahim qaim bek tutulyan bolsa senden kıyın olmayacak olsa çın anam edilecek olsa onu barıp aytsan bir uğrundan yok bugün men aytsam ertekin başıma da düşman da olsa olamın için Peygamber Aleyhisselam diye dostun bilen şeyle bir dostluk et gelecekte düşman olsa olamın o düşman bilen şeyle düşmanlık et gelecekte dost olsa olamın gelecekte gurun tapısı tapılamın adam sana sabit etmeli mun ayışma var tabaramın bizleri yağdaylar ki köplençte sporun bolya on yalakta var ahim şoňa bir başça bir yoldan habar berin dostunun üstünden boydaşının üstünden ulata bir kepin kabul etçi adam SMS yüzünden başka gen şımara bilen yankı hayteneme yankı internetin üstünden dağdın üstünden şoparum haber vermektik gerek onun boyundan savullu qalanı bir sen boynuna der o tam elbette bir zat var inelekem munaydamda haydi bir adam başka bir dostuna alakanın bir SMS buradan veripdi şeyle minnetin yakınındırın ayalın şeyle gördüm adamın şeyle gördüm diyene alakı götüramallal şayet da ol adamı ki veripdi düşmançılığı olsun yamallığı olsun biliyorum o da derin emeli o da şu yağdaylarda nemetme biliyorum eğer ferezen bir denanan adamına haber verildi ya hem yan kayıtına tuğratlamdı. Hayır tuğratlamdı. Tekdenin dek gelmiyor. Alakanlanmasın. Ananta da
Alakan hoten mına tutmolla tenlemeli. Hıyanet etiyalla va erkekten heleyden tutmalı şonu. Tutacak olan evet elin ter Allah Teala. Ya Allah di mene şön yaşap ben durmuşa da çıktım. Günahımdan razı. Ya Allah şunun hakkında şey diyeldi. Şüpherim diyeldi. Ya Allah şuna diyen hakkında diyen ki na hak bolsa ya Allah men gülüm atapla köök etmene. Ya Allah hak bolsa köök edip banakim Hudaý Teala özüň yalbarsaň ýakynlykda Hudaý Teala sana ýol açar ödi. Hudaý Teala hyýanatkarlary ödi ýüde çykarýandyr. Hudaý Teala Erhamur Rahimin beter mehriban Hudaýymyz ýöne hetden ýetseň irtibat göberýändir. Ol Allah'tan şu dini irtibat etmekde näme üçin men öz düşünjüm Hudaý Teala Erhamur Rahiminle tawba etmekde bolýar. Otam şu daýdan marahim şu datlary suratyny aýtsak inşallah Teala umid baki ýer kertin. Ha ýene de bir daýdyn. Şonu aýtmaklykda da niýetimiz de dogry bolsun. Dostumyň abryna kastedemde, boýdaşymyza kastedemde, hiç kime kastedemde. Bizim maksadymyz Allah'tan razyçylygy, dostumyň hyýanat boldy. Şondan gorkýar, ya Allah, sen razy bol. Hiç bir dilemde telekelik ýok diýip, şonu işi etmek gerek inşallah. Ýene musulman dogrynyň soragy jyma namazyň wagtynyň hakynda diýipdir. Türkmenistan hamana 1:30 okylýar. Başga bir ýurtda berjek, O da Müslüman oğlum zımğa namazın vakti, öğle namazın vakti. Öğle namazın vakti, kışın tomtin öğleyin artlayın molya bir modal. O da şol öğle namazın vakti girenden sonra ben var ahim şol öğlen avval yani zımğa vakti oluyordan şu vakti giren avval vakti noki sonra zoki ol vakalıptır şol ya yurttaki padşahların, prezidentlerin, ulamalarının, zatlarının ödüdüğüne göre onda bir ayıp yok Müslüman doğru. Peygamber zımğa namazın vakti açan bolly, öğle namazın vakti bolly. Öğle namazın vakti girenden sonra şu zımğany okuydan bolýar. Haýty bir tagatda taki ikindi vakti girmeden öňçe elbette uzursuz gece aýmaklyk bir ola kamyl günä kaçyr. Hawa. İkinciden nälekem ýatlaşygym kütülýär diýipdir da. Nämetden bolýar. Yani zihnim dogry işlemeýär. Awwal o ýatlaşdym, ýatlaşygym beter gawdy, bir zat okuyamda gawy tutýadym, ýadyndan çykmaýady. Indi ýuwaş-ýuwaş ýadyndan çykyp bolýar. Hawa, näme deýin diýipdir. Bu taýda musulman dogrylarymda bir şer'i taýdana awwal ahir doga etmeli. Hudaý Taala sığınmaly Allah. Hawa, şol ýanky Resul aleyhisselam'ın o dualarını Allah'ım emte bi esma'ina ve absarina ve kuvvetina ma ahyaytana gidi. Yalla şu gözlemizden, kulaklarımızdan, yalla şu kuvvetlerimizden tadamani ki yalla bir dini var yaşapet yalla şundan bize peyda bir dip dua etmeli. Ondan şu sünnet duaları öğrenen, sünnet duaları öğren. Yok, olur bilmiyor da oturup da Hudaýa yalvarmakla yalla şu gözüm ki göz bolup man köküdüp tu, kulağı ki kulak bolup eşitip tu, eli ki el bolup tu, ayak ayak bolup tu, zihni ki zihin bolup tu, fikri ki fikir bolup tu. Ya Allah, şunları günme günden kavragat, arasa olsun, ya idiyetli bolmasın. Ya Allah merhamet düzgünlük bozulmasın. Hem bizi tadamani kimiş yaşayışında var. Mana qawdan gaw ya Allah ödü oluňa peýda bersen ittibarahim ödüne sığınmaklyk gerek. Bu bir görün. İkinciden de tebabat taýdan. Tebabat taýdanna şol güne ağacı ödüne 21 däne üzüm ýemeklik. Gaw çeýnäp güne 21 däne gökdüdüm var gökdüdüm. Hawa şol üzümi ýemeklik ya o nebi diye yaşanan menesvarakın başdaki haklı da olsa şondan iymekte 20 däne. Munda da tebipleken peýda badipdir. Ýene de 79-njy ayet Sure Enbiya'da. Fefahhamnaha Suleyman ve kullan atayna hukman ve ilma ve sakharna ma'a Davudal jibala wat-tayr. Şol ayeti Kur'an okuýanmadan her Kur'an başlamaklygyndan önce on tarap okuýmakda şu ýatlaşygyň kütülmesine, zayıf olmasınlığına, dayav olmakla inşallah Teala şol tebep olacak diýipdir. Yeni bir soru Türkmen ilarasında çile oğlanın 40 çilesi var. Çile ağaç diýip. Mene dogry şu çileň nämelini bilmedim. Ama o çile doğa diýerler, kitapda görülende atdy. Çile doğa diýerler näme ha? Mene bilmedim dogry. Yani to'g'ri adam bilýän bolsa bir de öğretsin şonda dogry. Odam bana çiğli ağaç tipte burada tikilyen şekilde. Odam şatoratının aşağından geçmek doğru mu doğru da Müslüman doğru böyle bir boş kurduğunu. Çiğli deyip Türkmen ilarasında burada da manada berilenmelen on ağacı yok, demiri yok ya burada yok. Ha, şoma mesela on aşağından geçmeli diyen kurduğunda burada da bir boş kurduğu Müslüman doğru.
Indi bir soru bolugly diş doldurmakның hakkında. Awala şunday öde diş doldurmakның hakkında Türkmen il aramızda da awal biraz gurrungully. Gurrungurrakdy, o başda şon burada täze tablanna tabir hökmüni yetliýänçe o birdat diye, bu birdat diye otan baran soram gurrung edilýär, o soram şoň hakkında baran belli bir netije ýetilýär. Türkmen il aramızda awal biraz gurrungurrakdy, otan taýdan bir şaýat 15 ýyl bolamady. Türkmen ilerde bir oturuşuk vardı awal, şol 7 nefer başlığı vardı. Indi de ýokda ýöne öňkiden inçelik ýenen tapda. Şu 7 başlygyň awal belli tany dogry diýdi. Toran bir oturuşlarına şu 7'in 6'sı doğru diýip çykdy şoň. 7'in 6'sı doğru diýip çykdy. Bir ýerde Abdurrahman Ahun Tewnagyn taqdir tana awal dogry diýdi. Toran şoňa dogry diýdi. O tapdan da ýa Muhammed Kuran Ahun taqdirleri awal dogry diýdi. Toran dogry diýdi. Şeriat etkäpdirmi ýok, tahqiq edipdirler, delillerge edipdirler, oýlandypdyrlar. Şoň hakynda şoň dogrylygyna fetwa berdiler. Şo 7'den 6'dy şol oturuşykda şoňa dogry diýipdirler. Ondan şo daýdan indi şoň konşuny kim diýişini doldursa, munda hiç bir aýp ýok. Biziň malakyn tahqiqymyza görä, o belli adamlar da kibar şo toratynda tahqiqyň agyny dep dogry diýdi. Olaň da fiil gormady, jaýynda olaryň bilenler ýöne diş doldurýan adama hiç bir zat diýmeklik dogry däl musulmanda. Bu bir gurrun. Elbette bir zat diýin. Käte ýerlerde fitneger adamlar bar, fitnesi adamlar bar. Şo diş dolduranda orada mun dehleti dogry diýip falan dogry diýip milletiň ata alwal salmalary bar. Imamaty dogry diýmän diýip balahym bir ulukan fitne oklamalar bar. Şon ýalak ýagdaýda ýaşap beren bilen dişini doldur halka aýdyp bermedinden. Şeriat boýunça şunda bir aýp ýok. Fitneci adamlar aranda düşsem, oňa muňa aýdyp bermemen dişini doldurdum diýip. Otam arada bir şebhe derýär ýöne. Şebhesi dişini dolduranda oňa suw ýetmeýär diýär. O gosl etmeklikde agdyň çaýkamaklyk farz, burnuň çaýkamaklyk farz. Namazda ýene ganimet sünnet. Otam ol farz bolýan bolsa, omu diş dolduranda ol otam şo toratynda odaki ýa doldurtdan gyzyl bilen, şoňdan kümüş bilen, şoň belki daktyryň marahym şo toratynda marahym hakedilen bolsa, on gosl dogry diýen gurulma. Dikkat musulmanda bolmady. Şeriat boýunça şu bar. Denan adamın 4 örüm saçı oldu. Şeriat şu 4 örüm saçı açmaklık bir antatat diye da. Denan adamın var gost etme olana şu 4 örüm saçı açmaklık antat bolurlu, antat bolmadığı şekilli, antat bolmayalık direkli şeriat ne ettir? Denan adam örüm saçını koyan kadar dinge şu dübüne soğuytullar, bolya deyiptir. O da şeriat kıyın ya da antat ettir. Gostun doğruda qalanını etmeyden yumal diýmepdirler. Yani lakin elin yarlıya. Ya ayağın yarlıya, ya şoňa mesela mındaşna bar bir oroýardyň, yara bolýar, dat bolýar, şu el ayağın yarlarına waradin çalýardyň, waradin, vazelin, kerem çalýardyň, ýağ çalýardyň. Ondan sonra deşikden arana girýär da, ýarykdan arana girýär da, şoň şeriat eleýän ýuwanyna, sen şoň arany çykarmaly diýip duranak. Şeriatda bize gynçylyk ýok, defetine suwakdyraga diýär. O farda ýuwmaklyk aýakda da, elde de bolsa bolsun fark. Ştada şeriat diýen sırk bar. Ondan şol ýaly musulmandan da wagtyky denalan 4 örüm saçyny açmaklyk gerek diýilýän bolsa, ayağın yarlyny, elin yarlyny kerem ýağ çalanda şu ara suw ýetirmeklik gerek diýen bolsa, bu da bir bölek diş, bu da bir gynçylyk boljak diýip de suratyn mına da hiç bir aýp ýok diýip aýdylýar musulmanda olam. Odam şu taýdan marahym meni şu suratyny düşünmeli. Odam bu arada diş doldurmaklyň hakynda dişi näme bilen doldurmaly? Belki kimyayı datla bilen marahym doldursan ondaki hiç gurrun ýok. Elbette kümüş bilen doldurmak dogrymy ýa dogry diými? Otam gyzyl bilen doldurmaklyk ne ýaparym? Otam ýa dişden arasyny gawşak dişde bolýar da film bolýar. Gyzyldan film dolaýarlar. Oňa ne ýaparym? Ama dikkat edin öde uzur bolmaz ýerden dişin awdallamadan çyryň diňe. Awdallamadan çyryň bolsa gyzyl bilen mıngdaşına şeýle häkik edilmeklik, daşyndan da edilmeklik, ýa şoňa mesela diş bara gyzyl etmeklik uzur bolmaz ýerden dogry däl. Awal men bir ýadyma şeýle bir fetwa berdim. Şo kefim öwür bolýan, şu aşy aýdyp duran gurum dogry tahqiq edip barahym aýdyp duran gurum awalky eşden bir ustadym eşden gurum biratda men tograryny aýtdym. Dikkat edin öde eger ýa dişin gaýblamakdan çyryň, gyzyldan film bilen dolap baran gaýblanýamasa munda aýp ýok. Bu bir gurum. Eger dine awdallykdan çyryň, gyzyldan dişin doldurma bolsa, ýa gap gaýdyrma bolsa, bu dogry däl. Elbette tebip dükdörler şular adam hakynda dine şu gyzyl ýaraýa, kümüşde yaranak, belki yaranak, şun dişinin bir ýagdaýy bar. Şoňa şu ýaraýa diýde, şol adamy ejada, şol denana ejada. Elbette kümüşden daşyna gap gaýdyrsan da awdallykdan şinde bolsun,
diş doldurmamasın, onun hemmetinde hiçbir ayıp yok Müslüman doğru. Hop, bu daş suratında havamın hakkında başka aydamını burun kalmadı. Yer Müslüman doğumun soruğu şey ki men saqqal goýjak diýipdir. Hop, otam denanamyň ortagy gerek mi diye. Dikkat Müslüman doğulmadı. Şeriatdäki bazady etmeklige denananyň erki adamdan marahim umumi suratını ijazat almakda gerek. Yani erki adamyň da denany ijazat almakda gerek. Wagty şeriat boýunça bir zady hukm edilipdir, şonu hekmin etmeli barahim o tada ne adaminden ijazat almakda gerek we ne denanadan ijazat almakda gerek. Hekmin gerekli taqqal hakkında men aýratym beren gurum madar şu Müslüman taqqal musulmançylyk ol kamil alamat da bir awdallyk abi. Her diýibine feşdiyeti diýe ýüdügeden nurani bolar. Hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir evet şehreti şon goýan tünnet ýol abi. Şu hatda şey Google'le mana search etdiğin var ahim şey. Taqqal tilmaklyň derleri näme diýip bar ahim. Şon kafirliň öýdi var ahim. Hewara gatydan gataýdy goýupdylar bir janyňa da gaty derer berýändir. Şu daýdan taqqal goýmadan çyrym denanamdan ijazat almakyň geregi ýok. Bir soragy keştada şonu orta oklanypdyr. Gosl alýardyň. Gosl alandan sonra erki adam gosl alýar, denany gosl alýar. Gosl almaz ýerden, gosl wasyp bolupdyr. Gosl almaz ýerden iýmek, içmek, oglanjaga süýt bermek aýyp bar. Dikkat Müslüman oglanyňda ştada bir näçe gurrun bar. Gawdan gawsy bar. Iýenin, içenin, eliň ýuwundan sonra hiç bir aýby ýok. Gawsy näme boldy? Erki adama man uken işte denalanan kynçylyk ýa-bolýar da. Erki adamyň hatçak gurrun boldy. Erki adamyň gurrun aýtdy goý. Erki adama gosl wasyp bolupdy. Otam iýetige diýe, içerige diýe, elin ýuwa kanam, iýbişek bolsa iýbiç bermeli. Mundan aýp ýok. Denana da şeýle, iýbişek bolsa iýbiç bermeli. Otam emma ýanky denana ýa erki adam gawdan gawsy bolsa näme etmeli? Gawsy şoňda gosl wasyp bolandan soňra gawsy aýak goly edilýär, ýuwunulýar, gosl edilýär, otam gelip iýbiçliýär. Otam gelip oglanyjaga, o ýan oglanjaga barahim süýt berilýär. Gawsy. Muny başarmadyňmy? Mundan ikinji ýol. Aýak goly gitýärdiň, dehlet qilýardyň. Otam iýbiçýärdiň, otam oglanjaga süýt berýärdiň. Mundan neňil näme? Mundan neňili faqat barýardyň, şo tograsyna barahim, ýanky aýak goly gitmeýärdiň, faqat eliň ýuwa kanam çykdy barahim, şo tograsyna iýbiçýärdiň, we şo tograsyna näme etýärdiň? Ýanky oglanjaga denany süýt berýär. Bular hiç bir gaýtna aýp ýok. Ondan neňil näme diýdi? Nihaýet ýeňil, nibil nebetde diňe denana hakynda bolýar. Hop, gosl wazyp bolupdyr. Şonna denana eline ýuwan ýok, hiç aýdan ýok. Şol barahim, öýdi barahim ýatan ýerine näme etdi? O çağajagyna süýt berýär. Munda da hiç bir günah käçirik ýok. Bäzen türkmen idaratynda gewsün ýuwmal falan diýe böyle gerekli zatdy. Bir adam öýdi bir edip ihtiram bir arasaçlyk eder, o şeriatyň ýöne hukmy däl. Hop. Baraylı ortalık. Bu tada Müslüman doğullumun Celal Qari tahtirden torapdırlar. Celal Qari tahtirleri Türkmen ilarasında bir at çıkaran ahun ulamadan biri. Dili var adam, alımsız adam del, bilimsiz adam del, sözcü dili adam. Yöne Hanefi mezhep öldü. Hanefi mezhep olmakla bunu mezhebi kabul ettiye, öldü sofi, sofsılda kabul ettiye. Yani diňe şeriat boýunça şol bilýän zadyny iýlaryna aýtmaklykda, diýmeklikde o şoňa meswarahim bir ýagdaýlarda gaýym durmak şolara üçin daşlardan kep gurrun zatlar beter käneligli, güýçlenigli şolara garşy durup da şonu aýtmaklykda şolara bir ola hamr kynçylyk bolar, umyt Allah taala geljekde şolara bir geňçilik bersin. Otam iman etiqat taýdanna bir lagzeş var bir enteçik lagzeş ki şol Hudaý ýetirýär, falan etýär, beýtýär, şeýtýär diýip barahim şey ewliýalar çağırmaklyk, daat etmeklik bir bolýar diýen bir ýalňyşlyk bar Müslüman doguldy. Otam ýokam ödnäwine bir gülerýi doglan, tüjdil, alımsız däl, bilimsiz däl, kitap okumadyk däl, kitaby köpden köp gören. Ýöne şol amal etmeklikde bilýän zadyň iýlaryny ýördük de bar, näme bolsa bolsun da bir Allah bilse oraya diýip de şol orada biz umydymyz Allah taala şoňa meýdanda tawfik bersin, ýüde çykyp da suratyny ilaratynda bar hem çyndan bir özünden
hem dünýeden ahirete bir inşallah tabir ýadigar goýsun. Yani şu açyny gynatap da şeýle bir ýagdaý orta gelmeli yani. Onu ýa-ni tebessürüň da hakyndan şon ýalyk bir ýalňyşýan ýeri bar. Umid Allah Taala oňa tawfik bersin. Şol body dogrulamakly. İnelekim yeni Müslümandan bir soragy gedip ýören wagtynda diýe salavat dua etmek bolýan diýipdir da. Gedip ýören wagtynda hawa sen salavat et, dua et, manda bir hiç aýp ýok Müslümanda bolan. Iniň halal bolsun, iniň haram bolsun, fark etmeýär. Kur'an eşitmeklikde iniň haram bolup aýby ýok. Kur'an eşitmeklikde aýp ýok da. Okuýmaly. Şol salavat bolsun, dua bolsun, şeýle bir ýagdaý bolsun, bularda bir aýp ýok Müslümanda. Yeni bir soru täzeden at takmadan süreyim. Birine at takıptırla adi gawda emişdik, paltamışdyk, kerkimişdik. Käze ordan gançyk takyp ýaborsaň, gadan nakyp ýaborsaň, şoňa mene söýläň. Türkmeniň gadim bir bolar bolmaz atlar bar. Indi şu täze at goýjak bolsaň, şoňa ýa-ni adan çekmek gerekmi diýipdir da. Sen adan täze awwal kadynda goýjak onu adan çekmek gerek ýa-da. Adan olanjak dünýäge gelende, şu marahym çalahyndan çalahym şu dünýä o çağıç gelenden sonra gojasyňa alyp da barahym sag olasyňa adan çekýärni ýoşaşdan tol bolanda tekbir aýtýardy da 5 şey. Tekbir de barahym şol başda adanla ertine namaz kıbul bolmayan gurun yok. Şu 5 wagt namaz, 4 wagt namaz var. Şonu gulajogyna çekmeli. Ol ertine namaz as-salatu hayrun minen nawm var. Onu aýtmalyan gurun yok Müslümanda bolun. Taze berkadansa gerdin ve gujogna bilmende onu yatan yerine bolun fark etmeýär. Şu doğrultundan şola gerek. Onu şu daýdym öde täze at takmadan çym. Hop ady ütgetmeli abi. Ady biderekmiş kamana. Amana ortam barahym kim ady hamana falan berdi. Amana bilmeýän. Şoňa men barahym Maktum guly, bilýär, maktum guly. Kimin guly? Allah Taala gullaby. O maktum guly demekdik bu bir gelişkeldi. Ya ordan maşat berdi. Maşat diýerler kim? Maşat da biziň ilaramyzda bir şähriň ady. O maşat näme bermedi? Biz maşata gitjek bolsak biz maşata berýär. Köre berýär, zat berýär, bilýärmi? Şoňa men de söýlähim, bir ýok berdiler ba, bilýärmi? Şu Resul berdi, bilýärmi? Şunda şeriat boýunça musulmanda bolan bir dogry zat diýär. Şol atlary ütgetmekdik gerek. O şol atlary ütgetjek de bolan ona adan çekmeli diýen gurrun ýok. Ýene bir aýtmeli diýen gurrun ýok. Bu bir berden bir döredilen bir gurrun ýani. Musulman dogulumyň bir soragy digiri, eneň ataňa sadaka berip bolýarmy? Ol dikkat musulman dogulum bede. Sadakada iki form bolýar. Wajibat, üçür, zekat. Şoňa mene barahym baş bitiren, eden nedirin, bula gariplen haky. Eneň ataň garip de bolsa düşmeýär olara. Ene taňa bermek hakyň ýok, kakaňa bermek hakyň ýok. Yani dogry däl. Öz ogluňy, öz gyýdyňa, oglagyňa, gyýdagyňa bulary berip bolmaýar musulman dogulum. Teoriyendäki dogonundur, dogon oglanyndyr, başaky gariplerdir. Olara wajibat sadakan bermeli. Nefil sadakany kime berheň berämeli? Onda bir irat ýok. Yani bir dappa sadakadan aýratyn eneňe ataňa gelen iýdirmekden goýdypň. İştirmekden goýdypň, tiýle gatmekden goýdypň. O şeriat saňa wagty ene taň muhtaç bolduqa, tende barym bolduqa, bu taýdan hakyna sadaka bermeli diýen gurun ýok. Sen boýnuňa farz, wajyp sen boýnuňa şeýleden kömek etmeli musulmandan. Odam şeýle wajibatlardan onu berip bolmaýar. Berdi näme iýdirheň musulmandan hotpaga şoňa sadaka bolýar ona. Sen sadaka diýip niýet eden etmende. Allah razy bolup eneňe hyzmet et, ataňa hyzmet et, şoňa hotpaga sadaka bolýar. Peýgamber sallallahu näme diýär? Peýgamber sallallahu aýtýar da, ogluňa şoňa iýdirden sadaka diýär. Ne şoňa bazar etýän da, ogluň şoňa berdi diýende. Şoňa hemme sadaka bolýar ogluň şoňa. Sadaka diýip niýet eden ogluň şoňa näme sadaka? Bula beter gowy. Sadaka diýip niýet etmeden görende, Peýgamber ogluň şoňa iýdirmeklik, halal iýdirmeklik musulmandan şol sadaka diýipdir. Odam bu taýda bir gurrun bar ki, deýus cennete girmer diýipdir Peýgamber sallallahu. Moşek de Allah Taala cennete girmer diýipdir Kur'anynda. Cennet haram etdi diýe. Odam deýus diýerler namysyny kim giýýär, kim çykýar şolan gurrun bilýär. Odam dikkat musulmanda bolan şu taýda öde gurrun şiki, bir adam moşek geçse cennete girmeýär. Bir adam deýus geçse cennete girmeýär gurrun bar da. Bir adam iki Hudaýa karşı ýagdaýlarda gelipdir. Tawbet diýe bilýär. Kafirlikden tawbet etse şoňa cennet bar. Patyksykdan mana tawbet etse inşallah dogry cennet bar. Şonu şoparyny düşünmeli. Deýus cennete girmer diýip de bar, burada bir dappa kefi ýüze gurmaly. Kefi aýtýardyň bir musulmanla bil. Birbirine hikat bermeli. Men kemçiligimi aýtmaly, siz kemçiligimi men aýtmaly. O mende bir kemçilik görüňde, şonda bar akyň o adam ýüzüne aýtmaly diýen gurun ýok, utandyrmaly diýen gurun ýok bilýän.
onu bir tüycülük bilen gawlyk bilen aýtman Müslümanlyk boldy. Yine bir soru, eger bir adam daşşelik gitjek bolsa diýipdir. Hamana Türkiýe çykjak, Çin'e gitjek, Ukraina gitjek. Ular haýdy bir ýurda gitjek, işlemene gitjek, falan çeýliň gitjek. Denanany talak bermeklik gereklimi? Ýok, denanany talak bermeklik gerekli. Elbette öldür eğer hele bir maslahatlasa. Mene bunu şun taýda geçene. Menneki beýlek gitjek. Näçe geleceğini belli de. Tendi bir durmuşum meni gödeşik galjakmı? Öldür radi bolup oturjak bolsa göderge onu. Yok, radi de bolsa, adamsa da radi bolsa, onu öldür barahim şeýle tendi men gidinden hayır helak bolupdy, janyny rahmet oklap. Ben gel başym boşa doýun diýipdi barahim, şo toguratyny öldür maslahatlar bilen ertikumun ýeri fesada çekilmedi wa denanan günäkärçilik çekilmedi wa şeýle erbet ýagdaýlar ortaga gelýär. Men neden başym boşa doýun diýipdi, erkadan başyny boşatsa, bil öd ejadaty. Elbette burada apa, denana başyny boşatjak bolýar. Erkadan boşatjak ýa boldy. Denana adamdy gitjek boldy. Erkadan da başyny boşatarak adat etjek. Falan çeýlepde gitjek. Hoşça bir ulaqan zulm denanan hakynda. Şeriat boýunça wada denanan äpber gitjek bolsaň 4 ay ejadaty gitmän ejada bar. Ýerini, içerini, geýerini, dadyny gotaýarlaýardyň. 4 aýlaýyn. Gitjek da Türkiýe çeýle gitjek. Denanan radi bolsun, bolmasa bolmasyn. Gitmektigi ejada bar. 4 aýdan ezafa bir ýerlik barahim denanan äpber gitjek bolsa Müslüman dogan, muňa ejada gerek. Denanandan ejadalardyň ýoksam ten gepen zalymy beri bolýar. Hamyň ýeri, hamyň içeri, hamyň geýeri, hamyň şeriat burta barahim şonunda öbara erkek erheliň arnagy bolýan ýagdaýlar. Bular erkadan denananyň uğrun çaşyrýan zatlar. Bu gelahanyň gözüň körýärlik, ödgünüň ödün gördüp guçyk gitmeklik, ten Hudaý Taalaňyna ulaqan bir zalim bolýar Müslüman dogan. Megelinki ha bir dapa ýurtdan çykypdyr, geljekdik çykypdyr. O geli bilmeýän ýa, ýani korona ýalyk ýene birdat ýalyk. Şozer mazur bolsa, ol adama günäkärçilik ýok Müslüman dogan. Müslüman doganynda biri diş sorapdyr, bilýärmi? Haşyken dişin hakynda kitap gözleýän. Kitap alyň. Bu dişe eger biz ýorguda açmaly bolsak, dişe de forum bir Instagramdan, TikTok'dan muňa ýorgut bermek bolsak, bar biz başy işimiz ýok Müslüman. Kitap alyň, dişin öz ýorgut kitaplar bardyr. Onu bir sanany aýdaýyn. Bir tarapdan prezident, başlyk ormatarlar dişinde görmekdik bir ulluk bey. Bila gawlyk. Peýgamber hem dişinde görmekdik gawlyk. Peýgamber hem öýünden bir dar sorap almaklyk gawlyk bilen hemmedi din, diýanat taýdan, dünýä taýdan bir abatçylyk bir gawlyklaryň alamaty diýe. Prezidentninki, başlyklaryň, reis jemhurlaryň dünýä taýdan abatçylyk. Peýgamberimiň öýüne barsaň, bir dar sorap alsaň, haýty şondan bir peýda bolsa, ödüni bolsaň, we Mekke'ni gördün, Medine'ni gördün, Müslümanlyk bilen ýolgudy şu din, diýanat taýdan inşallah bizim ösüşip degende inşallah taala. Bir Müslümandygymyzda soraşy bolady. 3 rekat oturwajy okuyýar. 3-nji rekatda Alham sura Allahu ekber diýip, anlama ýaky duaý kunut okuymalda. Şu duaý kunut okuymaklyk men ýadymdan çykypdyr diýär da. Dikkat edin öde ýadymdan çykyp şeýle uğraýanda, hen ruku garşyn eňine şeýdeginde ýadym ötse Allahu ekber diýip durardyň. Emma ýok, ruku geçdiminni, ruku golayladyň, ruku ederdin, ol ahyrda Ettehiyyatun okuyandan sonra dinge bir tarafına salam verip, iki taraf secde edip, oturup ettehiyyatu Allahümme salli, Allahümme barik, Allahümme afirli, iki tarafına salam verdin. Şu turatında namazın secde sehvuli bitti. Elbette bir kebinden manahim başa gaylap durman, secde sehvudinde asıl bir tarafına salam vermeli, hak tarafına. İki tarafına salam veren müenne namazın bolmanlarına akışır ayıptı yok. Yani afzal gavutunu hemen dinge hak tarafına salam vermeli. Yeni bir soru. Namazdan soram dipdir, Alham okuyan, Fatiha okuyan, sura okuyan, Kur'an okuyan Peygamberimizden çüreyim. Ene tamdan çüreyim. Ayasında ayıp var. Müslüman da onduk kadın o da. Vakti ki biz namazımı töket diyet bizim adat vaktimiz. Başımız boş elimizden. Hayda bazı edecek olan zikretten zikret. Tadakı başladı. Kur'an okuysan Kur'an okuy. Dua etsen dua et. Hayda bir edip de öyle elim öyle ihtiyarın. Suratını var akın. Näme çekosan edam bari, o taýda bir şeriatın hukmy ýok. Namazdan sonra falan etmeli. Diňe namazdan sonra 30 subhanallah we
Ayatul Kürsi var. Şu okuymalarda var ahim. Olur ki şiiret okumaklık mustahap. Ama ondan başka bir adam ödüne tertip bağlasa, hemen men ödü yaşayışında her namazından sonra var ahim. 7 taraf alham okuyup öllere bakışacak. Yarın Kur'an okuyup öllere bakışacak. Ölme tertip koyup durna. Şimdi ölme tertip düzmekliğimdeki şeriatın şu da tertibi yok. Müslümanlığın bunun hiçbir irat yok. Elbette burada yapma. Men etiqat tayını şunu hetmin etmeli. Hetmin sizle bolmalı deyip durun etiqat men ne de bolmalı. Edem vaatım eder, etmedik vaatını etmer. Hem işi edik gedem de bir şeriat boyunca bana verilen ezalar, bana bırakayım sürün, darın diyen yok Müslümanlık oldu. Yeni bir soru, evheleyin çağatı olmaya. Çağatı olmaya bir yıl, 2 yıl, haydi bir yağdaydı. O zaman başka bir erkeğin önölügesini deyiptirdi da. Önölüge deyip şey suğuna değil. Başka bir erkeğin önölügesini ya suğuna alıp şu denananka koymaktık. Doğru mu ya? Doğru değil. Müslüman da onun doğru değil. Şu hakkında yankı Arabistan Suudi'nin ciddi diyen şehrine oturşulya gurrun ediliye. Şunu 7 forum gurrun ediptirler şu yankı erkekte manahmelerin çağı bolmağına 7 forum gurrun ediptirler. Dine birçi forum doğru. O kalanını altını kaçtırıp durmayın. Hemmetinin zihninde yok. Dine birçi doğru. Ne medli o da? Önölgesinden önenak, suğundan önenak, zayıflık bağ, bolmadı yağday ve kimde hele diye erkekte. Dine şun öl erkeğinin kini, önölgesini, suğunu alıp da doktorçuluk, tebipçilik yüzünden, cerrahi yüzünden şol manahı dinanın rehmine caylaştırmaklığı ecadı var. Dine şuna ecadı var. Qalırlar doğru. Başka bir erkadın önölgesi ten dinanın manahı gelip de rehmine caylaşsa o başka bir yerin suuda şey değil mi? Ol Hudaý tapkan teň olanın değil. Ol aslan doğru değil. Doğru Müslüman doğum bir halatçılıkta mümür adı yok yani. Bunu etmek doğru değil. Hop. Yeni bir soru. Aydılyan şekildeki ahir zaman 2024-nji ýylda dagy boljakmyşdyk diýip. Gelýärmiş diýerler diýär da. Bu kebide bir de ýerden bäri aýdylyp ýer. Bu gurunny Müslüman doğan yalan gurun. Kıyamatın haçan boljaklygyny kim bilýär? Ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha illa hu. Hawa. Ve yeselûneke anis-sâ'a Muhammed Mustafa senden kıyamattan soruyorlar. Ayyana mursaha haçan boljak? Qul innama ilmuha inda rabbi. Ayt kiminin ilmi Allah Taala'nın yanında. Menin Rabbim Allah Taala şun bilýär, mun başga bilýän ýok Müslüman oğlum. Kıyamat haçan boljak? Haýty bir taryhda boljak? Haýty bir ýylda boljak? Mun Allah Taaladan başga bilýän ýok. Bir berde gelir geçer gurunda bular bir yalan boş gurun. Öňesinde men bir kitap okuydum. Näçe bolan? Armagdon ýerler. Armagdon ýerler şol Yahudilerin ýerlerine bir dağın adamy, şu taýda bir mehelle bir ýagdaýda bir oban bir dağın adamy. Şu kitabı yazdılar hulata mını tadan yukarıdan Taliban dörede o kara alamatlar o beyle o şeyle hulata hem bir kitabı düzgünlet koyup nelekim kıyamet bollet koydular. Ondan şu kitabı men elhamdülillah 3 sıra bir yarım okuyup çıktım şöyle. O şan sünnaki zatlarda da olurlar Allah'la götürer adına kıyamet bolacak dedi. Men baba o da şun ştahtını irat ba, ştahtını ayıp ba, ştahtını şun aytyan doğru dedi. Soramda şu turatında boldu. Ondan şu taýdan o da dikkat edin. Kıyametin haçan boljagyny Allah Teala'dan başka bilýän ýok. Haçan Allah Teala bilýär. Elbette bir dakika heni ol 2024'de durdun heni daşşati bu gurundan. Heni Hazreti Mehdi gelmeli. Hazreti İsa Aleyhisselam gelmeli. Gün aşağıdan doğmalı. Gün aşağıdan sonra da men malahim Şahulillah Dehlevi rahmetullahi aleyhi malahim şey kıyametın alamatları hakkında ki okuyanlardan yadımda kalandaçı gün aşağıdan doğandan sonra da bir tegiten illa yaşalacak deyiptir. Ondan sonra ben atmanyı dargazak deyiptir da. Ondan bu gurun ki falan şeylen bolacak, bardak bolacak. Böyle boş gurun, yalan gurun Müslüman da oğlum. Ya orada bir bir tane hadis aytýandyrlar. Hadis diýip aytýar da hadis değil. Peygamberimiz aydın şekilde diye men yerin aşağında 1000 meşridinden yatmarım. Ya Müslüman da oğlum. Milletin ana aydılyan kep, meşhur aydılyan kep. Yöne doğru kepten anırda senet yok. Yani bir yerden bir aydılyan gurunmuş. Hop. İnalekem yine de bir Müslüman doğumunun aydan gurunmuşu. Dişimde men diye gan oryan garabatalak batıyor men diye. Dişinde gan vurup garabatalak batıyor Müslüman doğumun ten bolup berin yağdayın erbet bolmakla mümkün onu. Namazın okuymayanmadan, yanında mescit bol namaz zamata barmayanmadan, halal haram taygalmayanmadan, saz musiki gıcak durtadan el çekmeyanmadan,
içkiden el çekmeyen bolsaň, şoňa meňe hediýe gerek gatışdyryp da barahym tansdan aňyr oýunçykyny el çekmeyen bolsaň, onda barahym sen şu öýüň garabatylyk batýan bolmasaň barahym başga bir dap bolup ýarsam Hudaý tapgany ýa. Öňüňe biri gelmeňe ama, ahunaga men işim oňarak diýe. Maňa doga beripdiler näme diýe. Men namaz okuýam ýok. Aradan näme tutýam ýok. Meçhide keretim namaz okuýan barýan gurun ýokda. Aýdym sade eşitýändim da hawany eşitýän hawa. Tirek näme käde çeken. Arak näme käde içýän. Men taňa doga gerek ýa, teş bolup ýaşyň doga etmek kullan. Sen betbaq bolmaklygyna, sen başyna bela gelmekligiне, sen garabatlyk basmaklygyna, sen şeytan gerek ýa, sen şeýle bolup ýaşyň o şeytan sen kullan. Sen şu bolup ýaşyň o şeytan. Şon şeytan da seni orada bala ýüdil gaçyp ýaty. İblis aleyhillâne hakkında bir gurulun diye. Bu vatta bir yoldaş olupdur diye de iblis. Hava adam ertine namazını kadın geçiriptir diye. Öğlene geçiriptir. İkinin akşamında yatıdan uşak kaçtı diye iblis şon yandan. Niye yap koyan kardeş? Seni Hudaý da kanlayıptır. Men adamata bir başıma eňmedim. Hudaý men gafyndan kawdy. Sen Hudaý başyna eňmeýän. O da bir wagtda güne 5 wagt etdi. Men temel yoldaş olup bilecek dedi. İblis kaçıptır. Vakti gidenen iblis kaçýan bolsa, musulman dogan. O zaman barahym sen garabatlyk diýen sen galabatlyk batlyk sen batar. Onda tövbe diýdi, istiğfar diýdi, Allah taraf ýüzlenýdi. İnşallah şoň bereketine ýakynlykda aýarlar. Şo zatlar barah jaýyna gelse öýünden barahym gurjokma onu oýnaýarlar. Olsa oýnaýan ýok. Ene awdalkyn şeýin goýmadan gurjok çykar öýden. Ene taň äkli bolsa ahym bolan äkli bolsa çykar öýden. Bu zatda öýe rahmet periştan salmaýa, jyllar salýaşyň oýna. Olakan günäkerçilik jaýynda. Gözbaş, yılanbaş, dardıran yine burada ağlayacak. Bunlar da çıkar öýden. Bunlar kullan hurafat, şeriat boyunca yok musulmanda oğlum. O zaman şu doğrultunda şoları ayırsan, tövbe etsek sana, Hudaý Teala yalvar saklığında, işte şoň bereketine ayırlar. O başı ucunda da var ahim garabatalaga Ayetul Kursiýni aýtdyryp goýun. Başda Sure-i Bakara'ny aýtdyrdım men. Ayetul Kursiýni bakan öýden okuyordum. Sure-i Bakara'ny aýtdyryp goýun inşallah taala. Şoň bereketine düdüler inşallah taala. Käte öýlerden ma jyk-jyk ses gelýändir. Bağımdan ses gelýändir. Yeni burada ses gelýändir. Şol öýlerde Sure-i Bakara okuýuldy. Okuyup bilmeýäsmi? Kur'any aýtdyryp goýsak inşallah şu Kur'anyň bereketinden onu çykar gider. Şol okuýan Kur'anyň da kariýetine dikkat et. Şol mobilden okuýan Kur'anyň. Şu Kur'an okuýan bir çyn Hudaýlykly adam bolsun, saqqal termekli bolsun, Mekke Medine'nki bolsun, çyn Hudaýlykly adamlar bolsun bilýän. Şol inşallah kän gaty bir güýçli bolar inşallah. Şoň bereketine o zatlar aýylar gider. Bir musulmanlığımın aýdan gurunşy ki men kärgaçylyk işleýän hakym beren hakka diýe. Men näme denitdir? Näme doga denitdir? Peygamber sallallahu aleyhi ve mübarek dedi, her kim men lazimel istiğfar. Her kim istiğfarı öňe gerekli bildi. Yani köpden köp istiğfar etdi. Estağfirullah, estağfirullah. Ýaly sen bağışlamaklyk diýen. Ýaly sen bağışlamaklyk diýeni her estağfirullah diýende günäden ýaly salba etmek. Bir günäňi 100 tarap, bir günäňi 1000 tarap, bir günäňi 10 tarap. Şu geçen günäden ýatlap ýa-da dedirmi? Estağfirullah ýaly bağışlamaklyk diýen, bağışlamaklyk diýen. Awdarak estağfirullah min kulli zembin we etubu ýaly men Allahdan bağışlamaklyk diýen her bir günäden şoňa şin öwrüýäni şu bandarlardan düşünüp çykdy. Hudaý ýüzlensek inşallah istiğfaryň bereketine Allah tebarek ve teala bilen hem tamam hemme işleminde inşallah şoň bereket berer, giňiş getirir. Elbetde munna aýdaýyn ýöne. Şol ýöne istiğfardan gurunýa çykmaýar. Mana tarapba eline tedi estağfurullah, estağfurullah goýdy halkyň namytynda. Estağfurullah diýdiňe ýaly men bağışla diýip aýtdygyň. Eline tesbih estağfurullah diye halkın namını o diye. Bu tavbadan tavba olmaz. Yani estağfurullah'dan peyda yok. Burada namazın zayine gelmeli. Namaz cemaatinin zayine gelmeli. Şeriat orada halal harami taygarmalı. O zaman şan bereketine Hudaý Teala yestecibullezine amenu diptir. Şın Hudaýlykly adamlar Allah da duany kabul etýär diye da. Doğru düzgün şey Hudaý Teala umumi sorduğunda şol adamlar aýdanny boş vermeýär. Ama biz namaz yok, dehret yok. Bir namazın duası kabul bolmaýar diye. Bir namazın bir duası yok. Onun da dua kabul bolmaýar diye. Tadakatta kabul bolmaýar diye. O mutaydan odatlardan gatawet etdi. İnşallah Hudaý Teala ýalbarsak, şoň bereketine ne tenha algy bergi her bir işimizde inşallah giňişlik taplar inşallah. Hawa, bu tada yine de bir soru ki algy bergin hakynda sorakdyr da. Men algymma berenak. O zaman akına başa bermese o dünýäge gitdi ýagdaýyny ýaparym. O dünýäge gitdi sen algyly bolup barýarsyň. Şu algyň mygdarça etdi kıýamatyň Hudaý Teala iman tadaşda algyň mygdarça şoň sogabyndan bide alyp berjek. Bir gurum.
Elbette algılı bolup, bergili bolup geçipdir. Sen ne bağışlap bilsen, ya Allah şu benden bana bergisi var. Şu tuğrutunda bermeyenine gitti ya Allah. Eğer Huda için ya Allah sen razı olsun deyip bağışlatan, ağzından ağız ahlasını oraya, ağzından ağız Hudayta sana 10 marabar sogap verir. O sen ahlasını oraya ne kadar arttırsa da arttıramır Müslüman doğru. Bu soru men yadallan tik taktan şula deyip tadım bir göre näme soru var. Tadı da Müslüman doğumun soruğun bir şu olur ki yer ekrançılık ikiliye şun üşür ne yaparım. Dıkkaydım o da dekat deyip kızıllan berleyen deyliye. Oyundan, mal garadan, pullon, şuna dekat deyliye da. Tamam, buna dekat deyliye. O zaman yerden tafileyen kızıl dağıtla var. Ona homs deyliye. 5'ten 1 vermekte. Gariplere. O da üşür deyip yerden çıkan deyliye da. Şimdi hemen yerden körtop olsun, pomodar olsun, bağ olsun, arpa olsun, buğday olsun, şalı olsun, fark etmiyor. Şunlara üşür deyliye. Üşür. O zaman üşür olsa sadece gördüğün şey, suğulu olsa onunla 20'den bir veriyorsun. 20 kilodan 1 kilo, 20 tondan 1 ton. Susuz olsa näme? 10 numar veriyor. O zaman bir ýagdaý orta veriyor. Kağıt bolýar. Suw ba, hamana suw bolmaklyk bilen hamana şonu pamak hamana 5 sorlayan bolsa. Arpa boldy 3 sorlayan bolsa. Eger köpsi, ne? Köp sorda hamana pamak 5 sorlayan 3 sorupdyr. Suw kemmetdir 2 sormapdyr. Suw hesap bolýar. Pamak 5 sorlayanmy? 2 sorlupdyr. Suw almaň, sonra suwny 3 tane sormaň atdyr. Suwsuz hesap bolýar. Şunu bilenmi? Eger deňe-deň bolsa näme bilýär? Mana 5 sorlya, şeýdämi? Ay ýeňil frek, ýarty we bolupdyr. Onda da şol ustaddan eşitden gördüğüm şey ki o da şol suwsuzyň hesabyna gurýar diýip şuňa suratyndan hokmetdiler. Elbette ýakyn hakynda mundaýdy, onja üşür dekadym var da sen ýyl boýunça da bersen bolýar. Dekatyň öwden berýärsiň, bölek berýärsiň. O zaman rahim onu şol ýanky yıl dolarını hesap etdiğinde doğrusu da Arap yıllarını hesap etmeliler. Yani Muharrem, Sefer, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Cumadiyel Awwal, Cumadiyel Thani, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilqa'da, Zilhacca. Şu 10 tane Arabi aile var ya. Asıl şondan belirlemeli. Belkilerden belirleten evliliğin artlayın mı oluyor? Ama şu bizim Fars, Şemsi'den şu günü hesap ettiler ya. Fevverden orada 5 tip. Her 30 yıldan bir yıl bir dekat bolyan eger şonu hesap etsen bilýär. Dogry gelmeýär. Hetmiş Arap dilini hesaplamary. Amma rahim bir belli bir Recepdir, Şabandır, Ramazandır belli etýärsiň. O zaman berden şu toratynda var rahim ýanky. Dekadyň bölek berip ýerdin da, on şoňa baranna çota gelýärsiň. Ne kadar malyň ma? Bir. Algylyň näçe? Getirüsine. Bergileň näçe? Çykarsyndan. Puluň näçe? Goýusyna. Näçe ba? 40'tan 1 berersin. Hesaba geçersin, awal berilen bollumy, yetem bolsa yetipdir. Edafada näme? Gelen ýylda goýsaň bolýar. Ay orada edafamda sadakam, 2 ýyl kin täzeden goýjak dedim. Bu da öz gödelge onuň. Üçür ýanky ýerinkileri, ýer şol ekrançyk ekipler gödegel oraya rahim. Şondan sonra onkyny öwden bermekdigi ejada ba, oşa toratynda onna şol ýanky orak olup da rahim haýtyp da mehsul alnýar rahim. Ekrançyk ýol niýe ýygylýar da dediler. Ona şotan çota gelmeli, suwly bolsa, 20'den bir suwsuz bolsa, ona şotuna bölek paraxim dep bersen bolýar, öňlerinde bersen bolýar, sorandy bersen bolýar. Ýani hemden bir ordan bermekde ola beter gawy ýok, bölek bolýarsyň garypdan gerekligine göre, öňden gelişine göre, bu da hem beter gawsyn. Bunda da bir irat ýok. Tada Hava tada bir musulman doğumudun sorağı bolugly. Sorağı Mevlana Muhammed Ömer Selbari rahmetullahi aleyhim Şemşir-i Borani bir kitabı var. Şu Şemşir-i Borani diyen kitabında dine bir Allah sığınmalı, evliyaları, şehitleri, peygamberleri çağırmalı deyip hükmedipdir. Bizim etikadımızda şu. Elbette onun awal bir yerden kitabı var. Aya bimariha musri hastan, yani meni çıktı yokoşyam, yokoşmayan. Ondan sonra ayetin bir görün var. Her bir yokoşak olsa Allah'ın emri olmasa bolmayan. Tebep tutunmalı mı? Tebep tutunmalı. Yani etikadın bir Allah olmalı yani. O zaman
O kitabında şu evliyalar peygamber bilen çağırtan bolyan yalak şekil edipdir. Odam Hanefi mezhep boyunca vakti ki bir adam geliyor bir kitap yedi. Sonra da bir kitap yedi. İki tane kitap oldu. Avvaqtını bir dat deyiptir, soňkysynda bir dat deyiptir. Şada Hanefi mezhebine düzgününe göre şu soňky kitabına göre amal etmeli. Bu bir gurum. O da Müslüman doğruluğunun birine bir şüphe gelipdir. Şu arada meşin hakkında gurum var endi. Bir çemilce kitabı. Şu çemilce kitabı eline alıp da ineleken bir 85-nji ýyly çap bolupdyr, o falan bolupdyr diýip barakim, üstüne öz saly çap ýadagylýar. Müslüman da çap edilmeklik bilen teklif fark etdiýär. Şunu bilýärmi näme boldy? Şu men ýazan kitapyş. Ineleken. Şu kitap iki tarap şoňa çap boldy. Üstüne tarap çap boljaklarny ähli bedgat goýmady ýani. Ular öz dorlarynyň üstüne öwüne geçdiler. Ineleken boldy. Şun çap bolan ýyl näme? Nöbete çap. 90-njy ýyl. 90-njy ýyl bir çap boldy. İýdiýänler ýene de 3 ýyl 4 ýyl geçmäke ýene bir çap boldy. Ondan bir adam marahim iştada gelip aýtsa, bir çapy falan ýyl gardaş öde çapynyň üstüne gurun ýok. Şun düdülen wagty hesap. Bir adam iki tane kitap ýedi ýa, te'lif bolan ýyly, tesnif bolan ýyl haçan, soňky ýalan kitap haçan. Şu taýda şu ikisiniň arasynda derňärde bir kitabyň te'lif düdülen ýyly, ol awwal geçeni bolsa, bu da berde bolsa, şu soňky aýdan näwere bolmaly. Ondan şu taýda Müslüman dogumyň ýalňyşy näme bilen bilýär? Şoň çap edilen ýylyny gödäp bilenlekem falan ýylda çap bolupdyr. Sen o kitapdan berde çap bolupdyr diýip, şoň çapyny aýtýar gardaşym bilýärmi? On ýalak datda düzmeklik bolmaklyk o datdan hiç bir yani bir ýeňiljek dat o datda. Berden de barahim kepdire çokup edaýaly o datda bilýär. Ondan şu daýdan te'lif ýylyny gödemeli. Kim Mawlana Muhammed Serbay rahmetullahi aleyh şol aya bimari Musi Hasan medisitör ýokaş kılýam. O ir wagt barahim te'lif bolan kitap, ýazylan kitap, bolan kitap. Ondan berde falan tarapda çap bolupdyr. Biz berde çapyny gurulmady ýok. Emma te'lif bolan ýylmy aňyrda musulman dogan. On bir şemşir bolan ton hakydy dedi. Ton ýene de bir dap bar. O Türkmende näme diýär? Hemedan daşda olsa kädi mädik diýipdir diýär. O har elekem, hala soramaly. Şeýden. Har elekem soramaly. Mawlana Muhammed Serbay jamdan medresesi var, şagirdleri var, janişini var, oğullar var. Şuradan deňe akan soramaly, aga siz ewliýalar çağırmakdan kanda näme diýäňiz? Şeýde birden dogrymy ýa dogry dämi? Öyle soramaly. Ya şu hukumatdan barak bizim öz aramyzda da var. Hanefi mezhep mennip barahim bir Diýbendi de bilesinler. Biz Hanefi Diýbend diýär, Hanefi mezhebine başa bidatda. Hanefi mezhebe gaýym duran jamaata Pakistan Hindistany Diýbend atdakdyr Diýbendi. Bir obadan marahim bir başlanan gurrun, şu aňyrdan şoňa nesbet berýärler, şoňa söýärler. Hop şu Hanefi mezhepde men aýtýanym Diýbendi men diýip Hanefi mezhebiniň kitabyndan men aýtýan adam fetwa bermeli. Ya yok, bir adamlar ki men atamın yaşında Darül Ifta kurup Darül Ifta'da bolduğun adamdan aýtýan kimine fetva vermeli? Kime fetva vermeli Müslüman ony? Kimin aýdyna fetva vermeli? Men Diýbendi diýip özüm kitaplaryň üstüne agtyryp birdaýdyp barahim öz ters düdügünmi, ters düşünýän adamy ew oturup da barahim inelekemşi Diýbendiň agydasy düşündirjek bolmaklygym dogrymy? Ya Darül Iftalar ki men atamın yaşında 70 yıl, 80 yıl, belki 100 yıl berdi bakayım Darül Ifta yurdip de şöyle Darül Fetvalarına yalık koyupdurlar. Şunu millete aitmalı, şunu millete diýmeli. Ne kadar akballar var, zayıf kavlar var, gayri muftabihi var. Öz zamanına göre iyiyen fetva, imeyen fetvalar var. Olan hakkında gelip öz düdüğünü oturup da bu olan Darül Iftalarına aitýan kebinden elçek bir Müslüman doğan bir lagzış. Bu bir ýalňyşlyk musulman dogan bir asıl dogry der. Ýene bir soragy ki musulman doganlamy şonu sorak etdi, ilmi gaýbyň hakynda. Ilmi gaýb diýerler, gaýb diýip näme diýerler? El-gaýbu ma gaben hawasi. Gaýb diýerler hawasdan bir gaýb bolan zat. Hawas ýa-da görmek bar. Şonu bir hawas diýerler. Eşitmek bar, ýetmek bar, datmak bar. Şonu aňlamak bar, bilýän? Şuna hawas diýer. Şu zatlardan bir hem bir zatdan aýra bolan zat. Yani şuna bilen aňlap bolmaýan adam diýerler, gaýb diýer. O da musulman doganynyň ertimen inşallah hakyky jüdegany gurun berer. Musulman doganynyň biri şol Mawlana Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh tefsirinden geldi bir böylece okuýdy ki peýgambera ilmi gaýbdan nemidanet diýip aýtmaly diýär da. Peygamber ilmi gaýby bilmeýär diýip aýtmaly diýipdi. Şu taýda peygamber ineleken bu da ilmi gaýb bar diýipdir diýär da. Bu da nemidanet bilen nedaratyň farky bar. Nemidanet, nedaret, bilýär. Bilenak diýmeklik peygamber zam bir edebi diýipdir.
Peygamber ilmi gaybi bilinak demeklik diptir. Şimdi bir edebidir. Şo ne deyip? Şo Peygamber ne kadar ha ilmi gaybi ki Allah Teala şoň enba'ul gayb haber hay gaybi bolsun. Şoňa haber beripdir. Ne kadar gaybi haberleri ki kıyamata bagryşykyldat o da şoň Peygamber bilýär da bilmeýär demek dogry değil. Ol aýratym bir gördüm. Onda bir irat yok. Emma Peygamberin ilmi gayb daret, Peygamber ilmi gayb var mı? Yok, Peygamber ilmi gayb yok. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh öýdi. Sırahatan şol Suriye Neml'le "Kul la ya'lemu men fis semawati ve men fil ardil gaybe illallah" da şu tadı açıklap aýtdy. Ne ferişte hiç kimde Allah tadan başa ilmi gayb yok diye. O şu an kelime düzegen risale yazdım diye. Kişi ilmi gayb diýerleri dini Allah Taala'nın hasaty. Başka hiç kimde yok diye men risale yazdım diye. O zaman bädem bizim Müslüman dogalymyz şol malahim bir. Türkmen näme diýelim? Bet atda kakyn bölenak. 4-5'ine bir çetinden bir daha bar ya. Alya otarya inaneken. Baba te henüz ne midanet bilen ne daredin ma farkını anlaman onda. Ilmi gayb ne midanet demek? Edepten daş peygamber ilmi gayb bilmeýär demekdir. Yok. Ne kadar ha ilmi gaybi ile var. Ulumu gaybi yok. Peygamber sallallahu haber verdi Allah Teala. Şon peygamber bilýär da ama şek yok. O da kıyamatın hakkında. Ama ulumi ki var ahınca doğrusunda var. Ya kıyamatın hakkında diyelim. Kıyamatın hakkında bozcuklatları, idaçlatları aydıptır da. Şu da hatta peygamber Allah'ta haber berenden var aydıptır. İlmi gayb ne midanet demektir? Bir edebi deyiptir. Ama ilmi gayb ne daret? Peygamber ilmi gayb var mı? Yok. Peygamber ilmi gayb yok. İlmi gayb kimin ki? Allah Teala'nın hasatı. O zaman şu derden o da şu an öyle yankı Hindiye'de 6. cildinde öğrendiğim metem kitabı. Hindiye'de 6. cildinde 325. sefretinde şuna geliyor da bir erhiley durmuşa çıkma oluyor, nikah etmedi. Kim şayet? Peygamber şayet diye bakta şu kafir deyiptir. Yani kafir olmalı. Şon şey li'ennehu i'taqada ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ya'lemul gayb diye. Peygamber diye gaybi bilýär diye bakta. Gayb diýerler ne? Peygamber ama mübarek kabrine yatıyor. O tarzdaki diri yatıyor. Hop. Yani ölünlüğünü ölür ki ben başka Kur'an'da bak. Yöne hayatı berzakiydi, hayatı dünyevi yalak diye. Hop. Peygamber o tarzda yatıyor. Peygamber havas kim bilen öldü bilen. Peygamber kulağı gödi. Zaten kim bilen öldü bilen. Hop ştadan peygamberin gördü mü? Megabanil havas. Bu ki gayb boldu da peygamberin hakkında. O hem vakti ki nikah yanında peygamber şayet bilmektige kafirlik diýen moda. O bir alem canı peygamber hazır nazır ettehiyat okuýanda öňünde bar diýmekdige. Hanefi mezhebinde näme hukm berýär Müslüman dogalym hin. O zaman bula ýalňyş şu taýdan o Müslüman dogalymda ýalňyş bar da. Ne midanet bilen ne daradın farkyny anlamany Kıynan hatta Türkmen eýli bir etiqadi mesela. Allah kimi öwet alypdyr men heyran. Baba zamyr ahununy mollagyny öwet alyn ýalňsa da ahu mollagyny ýalňsyn. Wagan heyf yani wagan heyf. Allah hem de tawfik bersin. Ýene gödäýin başga bir soraw bar. Zahiren görüpden soraw ýok da başga. Hop. Jazakumullah Müslüman dogan talam etdiň we aleykum selam. Hop Müslüman dogalym. Bu bolly Allah taala netibetde geceler internet gawgalmaýar. Allah Teala bu gece tercüme Kur'an'ı ve her kim gelip bilecek olsa gelsin, yatsı namazı gelsin, Kümüştepe mescidden birini okuyudun. O şat uğratında Allah Teala hibetse yatsı namazı tercüme Kur'an tefsiri inşallah aydarsın. Allah Teala kabul etsin, hem cemal kabul etsin, tanrı iman etsin, cennette inşallah yolda etsin, hemrah etsin. O şat Teala cak-caklaşıp gülçüp var, bu güllerden inşallah yatlar inşallah Teala. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.